Salam ekranda olur. Giç ýaşy ýedi-dileşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Gadyrdan tomoşaçylar, mekrowanda olanlar. Soňky günler tomoso howan gyzany düşünmi? Ya planetalan ýerini ýütgedýäni düşünmi? Aý bilen baglanşykly bolup geçen hadisalar sebäplimi? Türkmenistanyň daşyndaky we içindäki syýasy oýunlara gatnaşsam diýen watandaşlar bir hili käbesini ýitirip, uğruny ýitirip, aklyny, aň düşünjesini ýitirip, kartasyny ýitirip, kompasyny ýitirip, bir hili täsin çykyşlar edýärler, täsin hereket edýärler. Bugünkü temamız Juma Taparyň çykyşy bilen baglanşykly. Aktivistimiz Juma Tapar, aktivistimiz diýemizde bütün halkyň watandaşlaryň aktivisti manzynda. Juma Tapar öz çykyşynda täsin bir gürrüňler etdi. Hamala şol indi Juma Tapar bilen baglanşykly aýdylýan zatlar şeýle şu Juma Tapar videosyny goýanmadyna aýagarlygyna adamlar maňa ýazyp, sesi berip, videoy berip, käbirlerden şu videosyny goýam diýdi. Ýöne men goýjak gel. Anha siziň halkara guramalar bilen bile çykmana, zyndandan, türmeden çykmana kömek eden adamňyz Talibany öwgü otýar. Ama diktator gitse bolýa, kim gelse şo gelsin diýen ýaly bir düşünjäni öňe sürýär. Talibanlar, ay olar ana musulmanlar, dini bütögi, dinler, gowy adamlar, ejejek adamlar, gowja adamlar, peg adamlar ýaly görkezýän ýaly bir täsin haýy tarapa çeksen çekäýmeli bir çykyş etdi. Awa, nesinem şol Juma Taparyň arkasynda durduňuz. Şol biz erkin ses kanaly bolup aktivistlere gollaw berilip başlamyzda ilbeg bilen bile derrew bize garşy ýönkelen günä nämedi ýadyňyza düşýän bolsa, olar Owganistanyň üstünden Türkmenistana çolçok bolýarlar. Bular Amerikan gollawyna ekstremistler bilen bile hereket edýärler diýip günä ýönkediler. Mahkama şeýlenik başlyklaryň ondan soň beýleki oýnatgularam şol aýdylýan gürrüňleri alyp gitdi, her hile edip, aýlap, dolap, töhmet edip bize ýönkejek boldy. Ýöne başarmadylar. Sebebi o zatlaryň biziň bilen hiç ýyly baglanşyk ýok. Hudaýa şükür, ömrümde hiç wagt fundamentalistler bilen, çakdan aşa dinçiler bilen, dini, öz akmaklygyny, nadanlygyny, samsyklygyny, haramzadalygyny gizlemek üçin şonu bir maska, galkan hökümünde ulanýan adamlar bilen hiç ýyly uzakdan ýakyndan arabalaşyň bolmady. Mundan soň bolmaz. Din bilen syýasaty çürt kesik aýyrmaly. Ina men şu din bilen baglanşykly
dini toparlar bilen bağlanşykly öz garaýşymy haýyş boýunça gelip bolşun köp sanly haýyş boýunça dikkatyňyza ýetirmek isleýän. Muny aslynda men ýadyr etjekdim. Bir ýöne ýok, muny gönefir etdiler. Halkam öz garaýşyny bildirsin şu temada. Olaram goşant goşsun diýdiler. Diňeň öz garaýşyň bolmasyn diýdiler. Men öz garaýşym edip aşagyna da tesir ýatsynlar diýjekdim. Ýok, ekranda görünsün halkyň garaýşy diýdiler. Ýöne gynadakda giç başladyk. 6-njy gün bolan soň belki dünkü ýaly işten giç gelýänler ýa-da hiçden giç ýaşy diýip ýene de efire daýerlip efire başladyk. Hawa bu aktivist Juma Taparyň çykyşyny menem diňledim. Hatta bir gedegimde bir näçe gerek diňledim. Dogurdanam diýdim. Şu adamlaň aýdyşy ýaly. Juma Tapar şu ekstremistleň, çakdan aşa dinçileň, şol dini ulanýan wagşy Talibanyň Orta Asyada we beýleki regionlarda kapitalistleň baswalçy baknaçylyk bilen güzeran görýän, şoň uğruna syýasat alyp barýan, uly güýçlüň, global güýçlüň oýunjagy bolan şu akmak, samsyk, nalajedeýin, nadan, ekstremist Talibanlary dogurdanam bir eýjejik gowja edip görkezjek bolýarmy? Dogurdanam şol aýdylýan zatlara gawat gelýärmi Juma Taparyň çykyşy diýip Juma Taparyň çykyşyna 3-4 gerek tomaş etdim. Efiriň öňňänam tomaş etdim. Diýdim belki men ünsüm bölünenler töwerekdäki hereketlerden, işden, güýçden diýip soň efiriň öňňäni ýene täzeden Juma Taparyň çykyşyny bir gerek diňledim, tomaş etdim. Juma Taparyň çykyşy bagyşlan hemişeki çykyşlar ýaly şowsuz. Sebäbi Juma Taparyň halypasy Muhammed Düýeci. Hawarakat gönefir. Juma Taparyň çykyşyny şowsuz çykyş türkmeniň bähwidinde bolmaýan bir hereket, emosiýa bilen edilen bir çykyş men hasap edemok. Juma Tapar muny bilip etdi. Bilip etdi. We şonu begenip buýsanyp etdi. Şonu. Ýöne Juma Tapar ýalňyşdy. Juma Tapar çykyşynda dini terminler ulanýa, oň öz nemesi, sebäbi oň belki ondan başga zatdan baş çykýanlar. Täjikistana hüjüm etdi, oňa hüjüm etdi, muňa hüjüm etdi diýip begenýär. Taliban hüjüm etdi diýip. Şon hamala bar edil Muhammed Düýeciň şu eşekçiň stilinde edil şol stille, şol ramkada habar berýär, buşlaýar. Soňam diýe Türkmenistan maňny nemede gerek Türkmenistana geläme mümkin. Şoň üçin hem diýe ýöne gorkmaň, biziň düşmanymyz diýe, diktator diýe, haramda we haramdan arkasynda duranlar, o Talibanlar diýe diniň tarapynda bolan gowja adamlar ýaly, olardan gorkup oturmalylar zat diýen ýaly bir garaýş öňe sürýär. Juma Tapar ýalňyşýar. Berde diňe Juma Tapar ýalňyşýarmy? Ýok. Juma Tapardan başka köp aktivistler, meydana çykýan köp aktivistler iň köp şu ýerde ýalňyşýar. Elbette biziň düşmanymyz diktator,
İnha şu. Gorkun nirden çıkya. Ine şu diktator. Haram ulu. Yönü bu diktator gitsinip kim gelse şo gelsin diýmek gaty ýalňyş. Bu diktator gitsinip daşary urtlarda oppozisiýaň ýerine diktatorlyklar döretdiňiz. Saparyklym oýnatgysy Halmurat, o Jüjejük Maksat Muhammedow we töweregindäkiler öz başyna bir diktatorlyk. Elektron döwlet gurdular, täze Türkmenistan gurdular, hamala öňkü könelliýe çagşady bir zat boldy. Halat ediş komiteti eýle beýle o daşarda bir gumdan şäher gurup, gala gurup çağlar oýnaýar, edil şolar ýaly bilen edýän zat. Oňdaşyndan bu Kazakstandaky Devekan kopýasy şolaň şäherigi şolar bilen bile haramçylyk edenler inni şol Kazakstandaky ýagdaýy kopýalap Türkmenistana getirip Türkmenistana 20-30 günlük garnökülerde başka hiç tat olmaz diýenler şoň töwereginde belki bize de bir pursat da var. Yine bir diktatorlyk bolar. Bizim ýurdy halky talap galar. Bizim hedil edip cinayet eder. Edenmizi eder. Hökümetde diýen peýda keslen topary olaram öz başlygyna bir diktatorlyk. Indi olara soňundan birleşýäs aýtsa kadro düşemiş meselesini. Häzir esasy mesele Talibanlar. Çakdan aşa dinçilik, fundamentalizm. Türkmeniň aňyny çüýredýän, gemirýän zat şu çakdan aşa dinçilik, fundamentalizm. SSR döwrüniň gowy taraplarynyň biri Türkmenistany fundamentalizmden uzak tutmagy. Biziň durleň şeýer goňşularymyza seredin. Owal ahir fundamentalizmden, ekstremizmden gana alap ejir çekip gelýärler. Özbekistanyň halky umuman özbekler. Gaty şu ekstremizme höwesli. Täzikler aýyny ol owanlardan parham ýok. Inni Juma tapar. Bu Talibanyň yüzüne görýärli tarapy barmy? Parahat oturan Täjikistana hüjüm edýär. Kime hüjüm edýär? Halka hüjüm edýär. Özbekistana hüjüm etse halka hüjüm edýär. Ol diktatorlar bilen olan hiç il dahly ýok. Juma tapar. Şuňa göz ýetir bilen okmy? Eger bular ýaly syýasada aklyň ýetmeýän bolsa, näme üçin çykyş edýän türkmen halkynyň adyndan? Sen arada bir gezek Erdoğan'a mı birine demä ýüzleniň türkmen halkynyň adyndan diýip. Sen türkmen halkynyň adyndan ýüzlenmäge özüňi ýeterlik görýänmi? Mene sen ýeterlik hasap edemmi? Ýöne şu iň soňky Talibanyň tarapyny tutup eden çykyşyň bilen sen özüňi dara gazyna dalaşkar görkezdiň. Töweregindäki aktivistlerem howp astyna atdyň. Eger sen bular ýalaky ýaman gowurýan bolsaň Talibanlary, ekstremistleri, çakdan aşa dinçileri onu şolon görüşü bilen meşgul bol. Türkmeniň görüşüne bu pokçuluklary, hapaçylyklary, gulçuluklary sokma Juma tapar. Bu sen bilen bile şu
ikide bir görüşün içine dini terminler, dini gurrunlar, din zatlaryny sok-çok bolýanlar bara. Ana şolara. O ekstremizm çağırışlaryňyzy, simpatiýalaryňyzy, fanatizmliňizi başga ýeriňize sokun. Türkmeniň eşiretli geljek görüşüni, aktivistlik görüşüne däl. Siziň bu edýanyňyz akmaklyk, nadanlyk, nalajadeýinlik. Idni diktatora garşy hiç taýda ede bilmän. Iwaly bir protest ede bilmän. Kameraň öňüne çykyp dogry sözlemem gora bilmän. Hiç tat başarman. Paltaňa daşa degip iň soňunda çäräni Talibanyň Türkmenistana hüjüm etmegini gözleýänmi? Ina Türkmenistanyň kartasynyň aşagynda Owganistanyň kartasy bar. Şo taýda mämiş görünýän yer ina şo zoluk, mämiş görünýän zoluk. Mara bilen tutuş lewabyň aşagyndaky şol mämiş görülýän zoluk durşu bilen türkmen oturumly ýerler. Owganistanda umuman Owganistan bilen baglanşykly özü Owganistanda bolup, ýa asly ata-babasy Owganistanda bolup, dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaýran türkmenler Owganistan, kökü Owganistanda bolan türkmenleriň sany 6 milyon juma tapar. Ve Talibanlardan, İslam döwleti toparlanan iň erwet ziyan çekýänem Owganistandaky türkmenler. Şumy sen türkmençilik? Şumy sen milli duýguň? Şumy sen halkyň tarapynda bolup bilşiň? Şumy watan söýerlik? Ya onu bu diktator gitsin, kim gelse şo gelsin, şeýlemi? Onda başga diktatorluklar gelsin. Talibanyň edýän wagşyçylygyny görüp, şoňa düşünüp, aňyny ýetirip bilmeýän bolsaň, onda sen bu aktivistlikde, aktivistleriň arasynda işiň ýok, juma tapar. Şu sözleri diýdirdiň, özüň diýdirdiň. Maňa däl, arassa hereket edýän, arassaçylyň, hakykatyň tarapynda bolan aktivistlere, görüşüjilere, watandaşlere sen özüň diýdirdiň şunu. Talibanyň yüzüni görýäli hiç bir ýeri ýok. Diniň üstünden siýaset edýän, çaktanaşa dinçilik, fundamentalizm, ekstremizm edýän, şoňa simpatiýa duýan adamlaryň hiç birinden ne özüne, ne halkyna, ne adamzada hiç kime peýda ýok. Olar gutoran adamlar. Şunu şeýle bil. Öýköleseňem, gaty görseňem, gaty ýerde otur. Samsykly gaby. Inni tesirlere gelýär. Rahat salam göne firhawa. Hakikat gerek. Salamu aleykum döwletdagy watandaşlar, salam. Rahat tema barada, näme barada diýen. Inha tema ekranda ýazylydy. Ýanky gürlä oturkamam ekranda ýazylydy. Ya sen diňe sesi eşitýäňde ekrana seretmeýäňmi işli bolsaň olam mümkin. Temamyz diktator gitsin, Talibançylar gelsinmi? Diktator düşman, Talibançylar dostmy? Juma taparyň aýdyşýaly. Talibanlar diýe bize düşmanlar, musulmanlar diýe. Ahmet Mahmud diýip watandaşymyzdan salam berýär, salam.
Ahmet Mahmud diktatorun karşısına kim çıkıp bilse çıksın, muň ýalaklar galmasın yurt başına. Düşnüklüden. Men düşünemok näme diýeni. Gaýrat edip düşnüklüje ýaz. Rahat abdi. Murat Düşömöw barada näme diýip bilýän döwlet ağa. Murat Düşömöw barada biz öňkü gepleşiklerimizde yeterlik derecede maglumat berdik. Kimdigini, hemme zadyny aýdyrly. Murat Düşömöw'ün üstünden nähili oýun oýnaljak bolýanam aýdyrly, düşünürli. Eger şoňa düşünmedik bolsaňyz, seretmedik bolsaňyz, täreden teredin. Ýöne erte bir gün bir gepleşik taýýarlaýar, şu tema bilen baglanşykly. Murat Düşömöw öz agzyndan özüniň kimdigini Milli Howpsuzlyk Komitetine, rejimiň içinde nähili arkasynyň gollawunyň badygyny öz aýdýar. Öz agzy bilen, öz dili bilen. Şonum diňlärsiňiz. Ondan soňra özüňiz baka berersiňiz. Biz aýtjagymyzy geçen ýyl aýdyp goýduk. Geçen ýyldan bäri oýanmadyk bolsaňyz, mundan soň oýanjak bolma. Şu temada. Kim köp erteke aýtsa, kim köp ýalan gürlese, kim manipulasiýa etse, kim sizi halky oýnajak bolsa, şoňa çapak çalyň. Şoňa köp teredin. Şonu gollan. Başka näme diýin? Ahmet Mahmud bizim maksadymız oň kimdigini aýan etmek. Diktatorun karşısına kim çıkıp bilse çıksın değil. Diktatorluk arassalyk bilen, hakikat bilen, doğru strategiya bilen, doğru siyasat bilen, doğru tilsim bilen diktatorluk ýok edilýär. Diktatorluk ýok edilen wagty diňe häzirki oýunjak, gurjak, haramlygyň ýok edilmegi yeterlik değil. Diktatorlugy döredýän, döredip dowam etdirýän, şonu güýçlendirýän sebäpleň hemmesem ýok edilmeli. Şolar ýok edilmese peýdasy ýok. Diktatorluğa garşy göreşjek diýip, daşary ýurtlarda siziň özüňiz diktatorluk döretdiňiz. Daşary ýurtlardaky watandaşlar. Taparklym topory öz başyna bir diktatorluk. Mırra-zırry ol Gazagystanyň debekasynyň kopýasy öz başyna diktatorluk. Hiç sat başap bilmedi bular. İň soňunda onna munna interperenler birleşip hamala birleşen opozisiýa bolurlarmış. Soňum İstanbullu guramaşdyk. Ýok otaýda eýtdik, beýtdik. Bular halka allap bilen oklar. Bular kime allap bilýärler bilýärmi? Daşary ýurtlarda köp wagtyny internetde geçirýän, kän bir siýasatdan, hakykatdan, durmuşdan, jemgyýetden maglumaty bolmaýan adamlary güýmäp, allap, şolaryň ünsün soğup, şolary manipulasiýa edip bilýärler. Ine juma taparýarlary oýnap bilýärler. Düýejiň oýnaşýar. Ana bolýanda. Başka hiç ýyly berden netije çykanok. Alymam bilmeýärler netije. Häzir bu gepiň bilen siýasata dini goşmaly dämi? Ýöne biz musulman döwlet nirde galýa musulmanlygyňyz? Musulmanlygyňyz Allah bilen sen araňda galýa, sen ýüregiňde galýa, sen beýniňde galýa. Her hili poku iýip, her hili pyssypjylyk edip, görüpligi, ýamanlygy, hapaçylyk edip musulman bolmanok. Musulman nimet, pek diýmek, arassa diýmek, livdi halal diýmek. Arassa bolmayan, levdi halal olmayan o nähil musulman bolýar?
Onna edil diktatorun bizim gow sözlerimizi ulanşýaly, bagtyarlyk, ýok bilmem näme, şular ýaly zatlary ulanýa, gow sözleri, gow terminler zatlary ulanýa. Onna diýmek diktator dogry etýär, şeýlemi? Olaram din ulanýa, öz haram bähwidi üçin. Talibanyň Islam döwleti ekstremistleriniň nähili wagşyçylyk edenligini bileňizokmy? Piliň ulanyna uklap ýatyrsyňyzmy? Ruhy taýdan gutoran kesel adamlar meşgullanýan işi ekstremizm. Bular sagdan adamlar däl. Karol Leo. Salam. Salam Karol Leo, hoş geldin. Bugünkü temamız şu Cuma taparyň çykyşy bile baglanyşykly diktator gitsin. Talibanlar däl, Talibanyň simpatizanlary, şoň jan köýerleri, Taliban ýaly ekstremistler gelsin häkimetiň başyna. Şeýlemi? Ýagny diktator düşman, ýekece düşman ma? Olam diktator ol galan haramçylyk, kellik etýänler, ýaşazyk, çağajyklar bilen durmuş gurup, şolary zorlayanlar, 6 ýaşyndaky, 7 ýaşyndaky çağalary alyp gelin edýän, oglanjyklary zorlayanlar, şolar gelsin onda şeýlemi? Häkimetiň başyna. Bu nähili wyjdan, bu nähili düşünje, bu nähili pikir, muň adamçylyk bilen hiç ýyl baglanyşy ýok. Wagşyçylyk, diktatorlygyň wagşyçylygyny, jinayatyny başga bir wagşyçylyk bilen düzüldip bolanok. Siziň bar edýän zadyňyz, siziň bar aktivistlige düşünçüňiz, düşünjäňiz şu. Özüňizi allatmak, özüňizi oýnatmak, oňmuň oýnatgysy bolmak. Beýdem bir aktivist bolup bolarmy? Beýdem bir göreşip bolarmy? Şu adeçenni hiç zat edip bilmeýänligiň, netije alyp bilmeýänligiň ýeketek sebäbi şu. Hakykata düşünmeýänligiň, halaly haramdan seljermeýänligiň. Ananmalyl adamyň kimdigini seljer bilmeýänligiň. Şoň üçin rahat awdy men işte her wagt öz pikirimi bildirip teli çüýme goýan sazy bol. Kakş. Salam gaderli illeşler, salam. Döwlet baýgan edýän işleňizde näme täzelik bar? Täzelik köp ýöne hemme zada aýdyp oturmaga gerek ýok. Hawa. Geňalýat şu watandaşlarymyzyň we öňkü watandaşlarymyzyň soň biziň watandaşlyklarymyzdan çykandan bu Türkmenistany gana çaýkajak bolup beýdip güjera bolup ýerşlerine samtyk şolaň agitasiýalaryna, propagandalaryna geňalýar. Kanadadaky Rahman aga da gow çykyş edipdir. Ýalana ýol ýok diýip. Ana watandaşlar bildirýär garaýşyny. Gözel salam. Hoş geldin. Ahmet, Talibanlar aslında diktator bilen arasy gowy. Biznes partner. Öňkü harammaşy döwründe de bular bile partnerdi. Häzirki döwürde de bular partner. Biznes partner bular. Şoň üçin Türkmenistanyň serhediniň içinde näçe türkmen öleni bilen, gyrlany bilen, ýa Owganstanyň serhediniň içindäki türkmenler gyrlany bilen
haramdaňam, haramdaň şärikleriniň piňine däl, Talibanyň piňine däl. Ekstremist düşünjeli ekstremistlere simpatiya duýanlaryň piňine däl. Şoň üçin bir tarapdan ekstremistleri gollap, şolara simpatiya duýup, beýleki tarapdan watansyýer bolup bolanok, watansyýer aktivist özüne, halkyna, adamzada peýdaly adam diýmek. Hakikatlary seljerip bilýän, ýöneköy halkdan tapawutlanýan diýmek. Siz ýöneköy halkdan tapawutlanma beýle de dursun. Ýöneköy halkyň 500 ýyl ýygynyň elýäňiz, orta asyrda ýaşap ýörsiňiz. Gaty dogry aýdyp oturýar. Türkmenistanyň ýarty girdejesini alyp gidýärler. Gaty dogry. O batyr geldi. Talibanlar halkdan gaýratly bolmaly. Talibanlaryň arkasynda kimiň durany belli. Olara kimiň ýara berýäni belli. Olara kimiň näme üçin ulanýany belli. Näme üçin Ýewropa döwletleri, Günmatar döwletleri, ya Russiya, ya Hytaý näme üçin öz watandaşyny öldürmeli, pida etmeli? Talibanlar ýaly, Islam döwleti ýaly, şolara simpatiya duýan o ýurtlardaky ekstremist ýaşlar, samsyklar, nadanlar, çumolar ýalylar baka näme üçin o döwletler öz eskerlerini pida etsin? Kımmat düşýär, öň etjek bolup gördüler. Şoň üçin aýdýarlar, ay, biri-birini öldürsinler. Talibanlar kim öldürýär? Özü musulmanyny öldürýär. Islam döwleti ekstremistler kim öldürýär? Öz musulmanlaryny öldürýär. Şolar kimiň ganym düşmany? Öz musulmanlarynyň ganym düşmany. Islam dininiň ganym düşmany. Peýgamberiň ganym düşmany. Ahmet Mahmud Talibanlardan korkunjuna hemmelada taýyn. Ay hawada näme diýin. Bu Talibanlar meselesi. Bu ekstremistler meselesi. Bu haçan ortağa çykdy. Näme men size aýdaýyn. 2000-nji ýyllaryň başlarynda Türkiýede de köp ýygnaklar boldy. Inni Orta Aziýaň şeklini, rejimlerini, döwletlerini ütkötmeli, näde ütkötmeli. Ine edil häzirki biziň özüne oppozisiýa, aktivist toparlary diýip halkyň aňyny zäherlejek bolýanlar ýaly her hile edip gördüler. Hudaýa şükür türkmen halky hiç kimiň provokasiýasyna ananok. Hiç kimiň ýalan wadasyna ananok. Özünem oýnatmady. Soň näme diýdiler? Şol ýygnaklarda men özüm jurnalist bolansoň, şol ýygnaklaryň köpüsini özüm seredip gördüm. Aýdylýan gurrunlary, edilýän işleri eşitip gördüm. Onda näme diýdiler? Ekstremizm kartyny alımly islam. Adam şu, alımly islam. Biram alımsız islam mamyşyn diýmek. Eger alımly islam bolsa. Şoň üçin näme etdiler? Türkiýe döwletleriň öňüni çekken, şolara arka çykabiljek iň güýçli döwlet bolan Türkiýe döwletini duruşu bilen ekstremistleriň eline geçirdiler. Ol ekstremistler hem şu wagt hökümetde oturanlar. Soň ekstremistler häkimet uğruna, kürsü uğruna biri bilen uruşup, biri bilen sögöşüp başladı. Ondan soň olar özüne garşy bolanlary terrorist elan etdiler. Aslında hemmesiniň hem düýbi bir.
Şoň üçin ekstremistlerden gowluga garaşýan bir zada gowluga hantama bolsaňyz bara, ýeriň düýbüne batyň. Nalaje deýnik diýilýär muňa. Karolleo, inni buňky günne Allahyny ýatlan bolýanyz, he? Öwliýalere sadaka berilýän pullary şahsy behwitlerine ulanylan döwürdemi? Wah Karoljan, o aýdýan zatlaryň iň ýönekli zatlar. Has aýlgyň zatlar bar. Batyr, hoş geldiň. Giçäşi. Döwleda gaty görmeýäne özüň hiç zat edeňok. Biri bir iş etjek bolsa-da işine at takýan. İl halky satýa, diktatora hyzmat edýär diýen ýöne toşna ine şu diýip dakadat edip bilenok. Soň şyltak diýmän näme diýjek? Aha. Rahat enem iň soňunda öz nemäňi belli duradyň tügeleme. Diýmek, bu hakykat aýdylýan sözler saňa da diýýär ugy, şeýlemi? Biziň men näme iş etmeýänimi nirden bilýän? Men näme kameraň öňünde duşman hemme adamyny bilsin, hemme edýän işlerimizi bilsin diýip hasabat bermelimi? Rahat agdy. Oglanjyk. Sen tejribeň bilen, biziň tejribemiz, sen göreniň bilen, biziň görenimiz bir däl. Şoň üçin öz deňiň bilen şolary ýaly gürleşden gowgalar. Men näme üçin gaty görýän? Nadan derejesinde baka berýär bolup geçýän ýagdaýlara. Tejribeli öz tejribesiniň derejesine görä baka berýär. Taliban diýen şäňiz watanym diýin. Wah batyr balara düşünürip bolanok, bilýän? Men gahrym etirýärler iň soňunda. Hükman birine berjek, hükman birinin gulu boljak diýip ölüp ýatyrlar ho. Kim bolsa bolsun şoňa berjek, şoň gulu boljak, şoň gullukçysy boljak diýen düşünje bilen hereket edilýär. Häki, rahat agdy. Halkyň aňyny zeherlemek üçin, halky göreşden, halkyň ünsüni göreşden soğumak üçin birinji nowatda hani ýörlük bolanna bilen uşap meydança çykjak aktivistleriň ispisegini düzüp rejime berýän sen şo iş edýär diýen adamlaň ana şolar ýaly işler edýär. Halkyň geljeğini satýar. Köpüse ogulky kezzaplar ogrular. Hawa inni buňky günne ile belli küntüleri gyýzlykly, namusly durmuşa çykylmaly gyýz hökümini görkezýän rahat agdy. Görkezip bilersiňmi şonu? Gutoran dargan, çagşan, küntüganan hiç ýerde harydy geçmeýän işgärleriniň gelip sen reklamasyny edýän bärde. Şomy iş etmek. Aktivist diýip özüňi oppozisiýa diýip kameraň öňüne geçip maskara bolmak, şomy iş etmek. Halky güýmemek, halky gorkutmak, halky satmak, gan öküşlik etjek diýmek, şomy iş. Tügelenme seňe iş düşünjän gaty gowy. Karolya, Talibanlar geldi, çağalaryny goýanok, bulan özlerini zorlaýar.
Şu Talibançy bolýanlar bara, simpatiýa duýanlar. Şolaryň özlerini zorlaýar ilki bilen. İlki bilen özlerini zorlaýarlar. Çagalara beýlede dursun. Wagşy ho, olar adam däler. Batyrjan, dogry aýdýaň, türkmen halky häli ölene wady ulydaga. Talibanlar kim diýe? Gaty dogry. Ýöne bizi gynanlar ýanda hakykatdanam bir hakykatyň hatyrasyna çykyş edýän, göreşýän ýaly bolýan aktivistler ýa-da aktivistlik hereketiniň içindäki watandaşlar şular ýaly bolgusuz propaganda etmeli. O Murat Düşemow diýilen ýaly bir gutoran birini bir halaskär, bir syýasy figura ýaly görkezjek bolmak, bu akmaklygyna mara baryp ýatan görnüşi. On kimdigini hemme kişi bilýär. Ýöne akmak internetde oturan, hiç zatdan başa çykmaýan nadanlar, şu bir kim gelse şoňa bersem, şoň guly hyzmatkäri bolsam diýenler ana şolar üçin gahrman bolar. We beýleki şo ýanky rahat awdyň aýdýanlar bara, iş edýärlerdi. Orada deportasiýa etdirdiler Russiýadan. Şomy? İş edilen iş. Sahna çykan aktivistler satdylar. Şolaň maglumatlaryny satdylar. Inni özlerinden aýryljak bolýan aktivistleri siziň maglumatlaryňyzy diktatorlyk rejimine berers, size aňyryk ýetirers diýmek. Şumy iş rahat awdy. Öz haram nefsiň üçin kürsü vermediler, wezipe vermediler diýip biri-biriň bilen gemirişmek. Şumy iş? Şumy at takmak. Şoňa at takmak diýilýär, hakykata aýtmak kaçan at takmak bolýar. Rahat awdy. Sen ýaly. Şolaro suwdaşaýanlar ba aramyzda her hiljek bolýarlar. Men olaryň hemmesini duýup otyrym. Rahat awdy. Biz 1994-nji ýylyň Uguz gününden bäri, 21-nji martyndan bäri görüşüň içinde. Bu sen görýän adamçyklaryň bular wiçik. Kim tarapyndan ýüp bilen tutulup gurjak ýaly oýnadylýanlygyny gowulýar. Edýän işlermeden hiç wagt ekranyň öňünde duşman bilsin, duşmanyň şuwulçylary gidip şondan halat terpaý alsyn diýip reklama edemizok. Sakowyň soňuna seret. Wagty gelende kimin nähili iş edenligi, näme edenligi ortada görersiňiz. Bu häzirki görýän yalan propaganda bilen adamlaryň aňyny poklamak, zäherlemek bilen meşgullanýan, adam satmak bilen meşgullanýanyň hiç birini görmersiňiz. Sähetliğin gelende hiç birini görmeýäňiz. Karanlıyor. Ahadırki hökümet näme üçin Talibanlar bilen gepleşikler geçirýärler? Biznes edýärler. Şu biznesi nähil edip ösdürip bolar? Pullary nähil köpeltip bolar? Girdeji nähil köpeltip bolar diýip gepleşik geçirýärler. Gorkýarlar ha? Ýok, belki olaryň üstünden belki öz şahsy wäkilitlerini amala aşyrjaklardyr, aşyryp berler. Belki şoň üçin yara almakda ikinji ýerdedir. Ömrüň uzak bolsun. Ina gurrunsiz.
Arslan Muradov. Talibanlar aslında Sauditleň finansiýerowet etmegine, himayetkarlygine Amerikanyň sırly gullugy tarapyndan Pakistana taýinlanan adamlar hawa. Ýürüýte şol Pakistandaky medreselerde taýinlanan üçin şolaň adyna talipler diýilýär. Ýagny şo medresen okuwçylary, talipler hereketi diýilýär. Şoň ady şo taýdan gelýär. 30.000 töweregi adamdy başda. Şu wagt Owganistanyň 70-170 bölügini dolandyryp otyrlar. Gaty dogry. Arkasynda global güýçler bar. Şolaň bäkbidine hyzmat edýärler. Musulmanlyga däl. Ahmet Mahmud nädip bu haramdan dynmaly onu geplen. Ahmet Mahmud oğul haram bilen halaly seljermen. Nädip dynjak? Özüňi kämilleşdirmeli. Özüňi gawat gelen adama anlatmayan watannaşa, duýgur watannaşa ögürmeli özüňi. An düşünjäňi östürmeli, tejribäňi östürmeli, hakykatyň tarapyndan çykyş etmeli. Şemal haýsy tarapdan öňse peşmek ýaly şo tarapa tigirlen toglanyp görmeler. Arslan Muradov. Şol himme taraplaryny öldürmek üçin taýinlanan adamlar ýurda gelse gowy bolar öýdýämike. Başlyklarynyň birem Bin Laden'di diýe. Öldürildi diýe öldürilenok men pikirime ýaşa. Näme üçin öldürilsin? Olara ýaly gowy hyzmat eden adam näme üçin öldürilsin? Keypet berenler bar ýerde. Batyr. Taliban diýip agdyňyzy bulamaga degmeýän watandaşlar. Dogry boly näçek? Hakykat şeýle. Watandaşlar öz başymyzy özümiz şarap öwreniň innisiz ullukan adamlara size gelişmeýär diýe. Gaty dogry. Ullukan adamlar ýöne aň ösmedik. Göwre ulolan göwre beden ulolan ýöne kelläň içindäki beýin ulanmadyk. Ana ömrüň uzak bolsun Batyr. Döwlet käbirlerine hakykaty ýüzüne bassaň, dislike goýup gaçyp gidýär diýe. Ana olaň bar edibilýän şol dislike ýa şoňa meňdeş zatlar. Ya da hana nähili iş edýän. Ini provokasiýa edýärler-de. Han näme iş edýän işiň ýok. Inni şoňa gaharlanyp emosiýa bilen biz imme edip beren işimizi aýdyp mehemen diktatorlygyň düşmanlygyň işini ansatlaşdyryp goýmalylar biz. Şeýlemi? Imme zady ortaga dök. Kartlary açyp baý bu arzu ediberiň. Şu adaçenni 94-nji ýyldan beri şu adaçenni her hili bolup gördüňiz bize garşy. Hiç da edip bilmediňiz, başarmadyňyz. Başarmanyňyzyň sebäbi biziň ýanymyzda halkyň hakyky halal haýır dowasy bar, gollugy bar. Onuň biz adam tanaýar. Hakykatdan utanýanlar kän gynansak da içimizde diýe batyr. Gaty dogry. Onuň aýdyşy ýaly. Diktatorlyklar döwründen gol astynda ýaşaýan umuman halklarda travmalar bolýar. Türlü görnüşdäki travmalar. Travmaly adamlar psikologik ýagdaýda özüne bir özüne gynançly zatlar etse, özünü gynasa,
ya birinin başka birine zulüm etmeni, şo edýän zulümünden keyip alýarlar. Şoň üçin hakykatdan utanýanlar amma, gorkýanlar amma öz kemçilikleri bilinmesin diýip hakykatdan gaça durýanlar amma. Batyrja. Talibanyň gollaýanlar ata watanymyzy Talibany gollaýanlar ata watanyňyzy ütgedäň bolmasa. Olaň watany ýok. Wagşylary adam öldürmäni hiç satça görmeýän şu jellatlara simpatiya duýup şolary gollaýanlar olara adam diýip bolmaýar. Tagat abdy. Agam öz edýänim aýtda biri sähelçe sögüp ýatsa blok edýän edilmeň beýleki akkauntum blok ediniň ýaly. Indi rahat abdy, men sana bir zat aýdaýyn. Biz ýene bir gerek gaýtalýan, iň soňky gerek gaýdýan, gaýdyp aýtjak gel şunu sana. 1994-nji ýylyň 21-nji martynda Bysmylla diýip biz göreşiň içine girdik, goşulduk. Şo wagtdan bäri biz göreşiň içinde. Biz göreşýän wagtymyz bular ýalyky kameraň öňüne çykyp görkezler ýalymyzy görkezip reyting bolsa bolýar, ýalan sözläri, halkyň ünsün sogaly diýip hereket eden adamlar däl. Näme edýäniňi aýt. Hakykatyň Türkmenistan aradaky hakykatlaň dünýä ýetirilmegi, dogry düşünürilmegi, türkmeniň kimdiginiň bütün dünýäde dogry, yerlikli, münasip tanadylmak üçin iş alyp barýar. Biziň iň esasy işimiz şu. Bir ýerde bir türkmeniň burnuň anasa, bir ýerde bir türkmen kynçylykly ýagdaýa düşdi. Bir ýerde bir türkmen howstarsyz bolsa, problemler bolsa, biz şoňa fokus edýäs. Türkmeni türkmenden habardar etmek biziň mukaddes borjumyz, hyzmatymyz boldy. Şuňa çenli. Ana iň esasy umumy manada edilen işler. Ýöne men hemme strategiýany jekmejek sana aýtjakka. Arslan Muradov. Abdy, biz kameralan mikrofonyň öňündäki adamlar hakykatdanam biziň näme edenimizi, näme edip görenimizi bilesiň gelýän bolsa, bizi gowtanaýan adamlar bar. Şolardan sonra biziň eden işlerimiz bar. Şolary görüp öwren. Hemme zady taýyn biri taýynlap bersin, biri edip bersin diýip garaşma. Özüňem birazjyk şol urda rahmet çekip gör. Gaty dogry Arslan, ömrüňiz ok bolsun. Bärde like, dislike üçin çykyş edilen ok. Gaty dogry. Bilen bilýäs. Propaganda edilmegini, bilen bilýäs rating gallyrylmagyny, sensasiýa edilmegini, bilen bilýäs. Bizim şoň okuwny tälimini allyp ýöne öňünemiz bar. Şonu halka, hakykata, halallyga garşy ulanymyz bar. Şeýtmenem jurnalist bolup bolýar. Adam satmanam. Karolleo, olary ýurda getirip azuda durmuş görün öýdýäňiz, ha? Ine şular ýaly akmak da bular. Özlere hiç zat edibilen ok. Edibilmejegini de gözü yetdi. Inni maskaraçylygyň nirsinden bir neme bilsek, ögürüli bilsek, gaýdy bilsek,
şol bähwit kär bolar diýen ýaly, şo peýda getirer diýen ýaly, şo diktatorlyk gitsin, kim gelse şo gelsin. O musulmanlar gelsin. Dinin tarapynda bolanlar diye. Olar mo kelle keterler ana durun. Näile janlardy, mahlukdy belliden. Adamyň janyna dödiyen, adam öldürmegi hiç tatça görmeyen mahluklar hiç wagt tarapyny tutmalylar. Batyr näme diýär rahat aldy? Söwünmäge utanmayan adamy başga näme edip biljek? Özüň bolsaň diýär. Orlay. Rahat aldy gaty ýaş oglan bolmaly. Men pikirimçe. Ondan şol rahat adam käbir nemeler ýaly belki dürli kanallarda gezýän bolmaly. Ondan o taýda da hakykatdan hem täsirli propagandalar, provokasiýalar, gipnozlar, zäherlemeler bolansoň adamyň özü tejribesiz bolsa, bilimsiz bolsa çoň täsirine galyp bilýär şonuň täsiri. Ýani wagty gelse rahat adam öwrenir, görür. Köp watandaşlarymyz dogry ýola dolanyp geldi. Hakykatyň tarapyna geçdi. Şolaryň biri bolar, rahat aldy. Bolsa bolar, bolmasa döwedi bilýär. Günäsi öz boýnuna. Togrulbek Türkmen. Salam Togrulbek. Giçersine ýagdaýda, ýagny çal, tizden tiz arnamaz düşünjäni yalan, yalakallyk häsiýeti düýbünden beýnimizden ýoklamak üçin ýoluny ýola goýup bolarmy diýär. Bolar, näme üçin bolmasyn? Aň düşünjäni ösdürmeseň, özüň kimdigini bilmeseň, türkmençiligiňi bilmeseň, aslyňy nesliňi bilmeseň bolýan zat şol. Mertebe diýilen zat. Her pursatda, her ýagdaýda näme bolsa bolsun, näil kynçylyk bolsa bolsun, hiç wagt mertebeni ýitirmeler, satmalar. Arslan Muradov, agam, Taliban diýsinler, İgil, İslam döwleti diýsinler, näme etselerem halka allap bilmeler. Ýok, halky allamak dälmärdi, halky gorkuzjak bolýar. Halk indi diktatorlykdan gorkanama, diktatoryň daşary ýurtlardaky şuulçylaryndan hem gorkanok. Şoluň şäherliklerinden hem hyzmatkarlarinden hem gorkanok. Inni bular Taliban gelýär, Taliban hüjüm edýär diýip gorkuzjak bolýarlar. Bular rejimiň bähwidini, rejimiň oýny. Halky gorkuzmak üçin, türkmeniň gözüni gorkuzmak üçin. Şoňa Taliban näme edip ýör? Owganstandaky türkmen oturumly ýerleri basyp alyp ýör. Ina şo kartada görýän Türkmenistan bilen Owganstanyň arasyndaky mämiş bölek bar, mämiş ýer. Ana şol Türkmen oturumly ýerler şo taýlany basyp alýar şo Taliban. Türkmenistandaky diktatorlyk rejim hem keýp edýär. Şo taýdaky Talibanlar, şo taýdaky türkmenler gyrýa bolýar. Näme üçin? Özüne garşy güýç töremedi ýaly. Men Karol Leon şu tesiri bilen sizi baş-başa goýoýyn. Gyjagaşym aglaýa çagaşym. Häzir şonu bir köşeşdirin, onuň nesip bolsa
Ýene biz galan ýerimizden efirimize dowam ederiz. Tesirlerinizi men size görkezmäge dowam ederim. Başlaňdy onlar. Başlaň ekranda onlar. Çağaç galan soň seretmeli bolýar. Ejedem ýa-da olukdan ýatyp galan soň oýanmandyr. Men onuň ejedin ýanynda eltip gaýtdym çağaçyny. Bagşlarsyň. Karolio, bu juma tapar demokrat dinni islam döwleti etmäge çalışýar ha? Şeýle ýaly. Belki soň sen hojaýynlaryň häzirki ediljek bolup duran paşalygy gurjakdyr. Hany ondan soňky planlaryňyz barada aýtsaňyz da diýe. Gaty dogry Karolio, ömrüňiz ok bolsun. Arslan Muradow agam aýtşolara Marslylara da haýyş edip görsünler diye. Birden kömek elerler şolar diye. Ömrüňiz ok bolsun Arslan. Taş etdiň şunu wara. Ýaman gowy etdiň şunu. Ömrüňiz ok bolsun. Marslylardan ama Saturnlardan ama edip görsünler. Ýylyň nemesi bilen arkasy bilen arkaly bolup bolanok da. Bular özüne bolmansoň ýylyň arkasy bilen arkaly boljak bolýarlar. Hakykat gerek döwlet bular erteki diňläp öwrenenler. Bu ýerde de erteki diňläsleri gelýär, gynanjakda. Olaryň wagtyňyzy diňläp, şoň duýgusundan çykyp bilmänýärler. Olaryň wagtyny diňläp diýe, şolaryň duýgusundan çykyp, hawa gipnoza, şawa şol dogry şol. Gaty dogry. Ýöne halka ağlar ýaly, güýmer ýaly, ünsüni sogar ýaly ol wyjdanyny nemetmeden bolmaýar. Batyrjan, Allah ýalkasyn, toýuňda gaýtsyn. Gaty dogry. Efir döwlet baýanyňky däl, watandaşlar biziňki. Gaty dogry. Hudaýa şükür. Allahjan barlygyňyzy mydam etsin. Ömrüňiz zok bolsun. Siz özüňiz alyp çykýanyňyz hemme efirleri toýuňyzda gaýtsyn. Gaty dogry. Arslan Muradow, olar şol erteke ananyan bolsalar, olaň kellesi çağankydan tabawutly ýeri ýokdur. Çağalar bilen deň bolmaly. Dogry, ýöne çağalar aslynda doğulunla gaty kämil doğulýar. Ula adamlardanam zekinli ýöne nä dogry oku metotlary, bilim metotlary, çağalary kütükleşdirýär Arslanjan. Bizim özümiz şu çağan terbiyesi bilen, çağalar bilen içkin gyzyklanamyzsoň şoňa göz ýetirdi. Şoň üçin alternatif metotlar bar. Bilim metotlary, terbiýe metotlary çağalan daşary ýurtlarda. Şol metotlara ýykyn edýän maşgalalan çağalary başgaça bolýar. Çağan özündäki ukuýby ýüze çykaryp, şoňa görä çağany
gönükdirmek. Dogry ýola, dogry wezipe, dogry käre hünäre gönükdirmek. Şol metod. Waldorf şolaňyň biri. Togrulbek Türkmen döwletdagy Taliban geldi ýurda diýip ýalan maglumat bermäne utanmaýan insanlar bar. Gynantakda. Hawa ardy edibersinler. Türkmen milletine ysnat getirýänler agam. Gaty dogry, ömrüňiz ok bolsun. Allah görkezmesin, getirmesin ýurda. Olar gelse ne çaga, ne garryny hiç tat galmaz. Hiç tat galmaz. Hiç tat. Hudaý saklasyn. Talibanlaram häli nemeleň biri aýtdy. Tesirçileň biri şol kim tarapyndan finansiýer edilýän Saudy Arabistan edi. Saudy Arabistanyň arkasynda duran güýçler bar. Saudy Arabistan olar ýaly dünýä täsir ediljek bir güýç däl. Ol diňe putrotçy, kärenneçi, araçy. Şoň üçin öňe aýtyp geçipdim. Baky bilen bir gepleşigimizde ýaşyl Amerikaň ýaşyl guşok proýekti barada söz açypdyk. $2,5 trillion serişde aýrylan şol ýaşyl guşok proýektine. Ýaşyl guşok proýekti musulman döwletleriň başyna ekstremistler getirip şolaryň global siyasatda deň aramlygy üýtgedi biljek ýurtlara garşy ulanmak. Ýaşyl guşok proýektiniň maksady şo. Şoňa aýrylan pulum şo. Edil häzirki görýän ýurtlaryň häkimiýet çalşyklykları, olaň häkimiýetini ekstremistleň gelişi hemmesi şoňa baglanşykly. Bolmasa şo ekstremistler ukyplamy, kellelimi, aňly, düşünjelimi, guramaçylygy zady gowy bilýärmi, başarýarmy ýok. Hiç adam öldürmekden, döwleti, ýurdy talamakdan başga bilýän zatlary ýok. Adam zorlamakdan başga. Şeýle mahluk bolar. Allah Taala'nın ilahy düzgününden üzüňe, tebigatyň kanunundan üzüňe. Halkyň ogly oýan halkyň döwlet aýmyň sorama jogap bermedi. Nol bir 30'da verdim o soragy diýe. Nol bir 30 diýäniň teň wagtyň bilen nol bir 30'dur. Menne 12-30 bolmaly. Halkyň ogly oýan halkym ýok. Ýok. Iwermän ýadyndan çykaran bolaymy? Inha 26 Batyr, 28 Togrul, 28 Arslan, ondan Karoleo 29, Rahat 12-29. Onu okumadım, goýmadym sebäbi tema bilen hiç ýyl daxly ýok. Ondan ýene Arslanyňky bar 31-de, 32-de Hakykat gerek bar. Ýene 32-de Batyr bar, Arslan bar. Ýene Togrul bar. Şolar Togrulbek Türkmen olary aýyrmak, ýoklamak ansat bolmaz. Talibany ayakta tutýan, Taliban döredýän Talibanlary we şoňa meňzeşleri ekstremizmi saklap duranda nadanlyk, sowutsuzlyk, bilimsizlik. Diktaturany näme döredip, näme saklayan bolsa Talibanlar ýaly, İslam döwleti, ekstremistçiler ýaly şolary döredip saklayan, şolary siyasata döwletiň başyna getirýän şol nadanlyk, bilimsizlik, akmaklyk, aňsızlyk, wyjdansyzlyk, adam bolmazlyk. İnsaniýetden
nisibetini almazlyk. Arslan Muradov. Amerikanlar SSR dargatmak üçin $20 trilyon çykdy jetdiler. Gaty dogry. Soň pişman bolurlar şoňa. Özleri aýdy. Şol projekt, şol operasiýa gatnaşan ýokary wezipeli şol CRU-daky, FBR-daky, beýleki ýerlerdäki döwlet departamentinden şo meseleler bilen gyzykdanan adamlar zatlar hemmesi soň pişman boldy. Şo edilmeli ekenini. Aňyrsyna bärsine göz ýetirmän, teljermän etmän etdiler şonu. Edil Oktyabr rewolýusiýasy ýaly. Bolşewikliň rewolýusiýasy ýaly. Onam daşar urtlar. Golladylar. Finansiýerowid etdiler. Leninem şolary getirdiler. Ors milletiniň gemofonuny, maýasyny ýok etdirdiler. Inha görýäňizmi? Ýigrenç duşmanlyk, haramçylyk, hapalyk şular ýaly adamlarda ziýan berýär. Ors milletiniň maýasyny emele getirýän intelligensiýaň hakyky sütüni bolan maşgalalary ýok etdiler. Ýakyp üstüne de kislata döküp. Birden geljekde bilimdat ösäýse şolaň DNK-lary bilen şolardan bir neme peýdalanmasynlar diýip şolar ýalyky ýok etdiler. Batyr döwletdagy türkmençilik TikTok kanaly YouTube'da gowy videolar ýaýratýar. Dün owadanam video gelipdir gowy. Türkmençilik bilenmek kim men o taýda ýok, TikTok'da ýok men dogry maýdaýyn. Bolasam melenok, ulanasam melenok. Maňa nakys gelýär şo TikTok işi. Bagışla öyle. Karolleo inni döwlet ünsür. Osama bin Laden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary okuw jaýyny tamamlap, gaty dogry, CRU-nyň ýetişdiren adamy. Gaty dogry, belki bulary gollaýanlaryň arkasynda günnäwar duranlar. Bolup biler. Her zat bolup biler. Şu Türkmenistanda 20-30 gün gan nöküşlük bolar diýip çykyş edýän şol DVK-nyň kopýasy topar bara. Şolar öz haram bäkidi üçin Türkmenistanda gan nökülsin. Tekillensin Türkmenistan. Näme bolsa şo bolsun, ýöne häkimetiň başyna biz geçsek bolýar diýen düşünje bilen hereket edýän mahluklar şolar. Adam däl. Olaň arkasynda olar her kime hyzmat edebilýär. Olarda neme ýok. Olar bir belli bir pozisiýa zat ýok olarda. Ini özüňiz görýäňiz. Birleşen opozisiýa, birleşdik zat diýen olanlar. Bölüklenip gidip oturýarlar, bölük öz bir-birini ilk gidip oturýarlar. Allahan şolaň bir-biri bilen uruşdurup aýryp, bölüklep, maskara edip, külpeýe ýok edip gidip otur şolar. Şolaň arasynda bir sypçyk biri bar. İlki başta käbir adamlar tarapyny tutanlar çykyş etdi. Belli urwatdy geçenden soňam tankyd edýän adamlaryň tarapyna geçip öň tankyd eden adamlaryny öwüp başlady. Näme diýeni belli de. Hiç ili ahlak, etika bir neme ýok edýän adamlar. Bulaň inha bar bolup bilşi şol. Bular ol gutorup inni köçede durubam haraydyn geçirip bilmeýän küntüleri
gyzykly, ar-namusly, gyz diýip türkmen halkyna satjak bolýarlar. Epesli galyň bilen. Samsyk däl biziň halkymyz. Sapar iklim dağlaryň aýdyşaly, mal, goýun, sowusy däl biziň halkymyz. Näme üçin olara özüni aldatmaýan bolsa, olara hyzmatkarlyk etmeýän bolsa, ol näme üçin sada samsyk bolýar halk? Şu özüni oýnatdyrmaýan üçin şeýle bolýarmy? Onuň käbirler tefsir ýazýar. Döwlet Baýhan öz hereketine goşulmaýanlara şular ýalyky hüjüm edýär. Goşulmak diýilen zat olar ýalyky zat ýok. Hemmämiziň borjumyz ilgün bäkritli hyzmat etmek, göreşmek hemmämiziň borjumyz. Birleşmek diýilen zat ýok. Ýok. Bizim kökümüz Türkmenistanda şo yeterlik. Birleşmek sözü meheme duzawy. Näme üçin? Hakiki göreşýän adamlaň näme edip ýörenini bilmek üçin, maglumat almak üçin nämemişin biz birleşmelimişin. Şolar bilen. Wezara bolurlar, maskara bolurlar, ekrandan öňünde özüňiz gördüňiz. Inni eliňizi wujdanyňyza goýup aýdyň. Şular bilen birleşilen bolsa, şular bilen bilelikde bir zat etjek bolup synançylan bolsa, şuň küňümizden bolmazdy. Hudaý saklasyn. Allah jan gorady. Ýene akyl paýgas bilen karar berdik. Duýgu bilen, yalan propaganda bilen özümizi arlatmadyk, oýnatmadyk. Hudaýa şükür. Şoň üçin bulaň arkasynda her kim durup bilýär. Bular bir günüň dowamynda bir näçe arkasynda duranam üýtgedi bilýän mahluklar bolar. Karolyo, ýoksa da siz Türkmenistanyň Siriýa ýaly söwüş meýdanyna täze ýaraglaryň synalýan ýerine öwürmek niýetiňiz bardyr. Bar. Baka aýtmadymy? Baka aýtdy wagtynda. Baka aýtdy ýöne bakyň aýdanlaryna düşünenem boldy, düşünmeýänem boldy. Halkynyň oglu diýe, oýun halkym diýe. Bolýa täzeden berýän döwlet daga gel hakykaty gürleşeli de. Bolýa. Sen kim tarapda? Diktatorçymy ýa guruljak ýaş we adalatly demokrat döwlet tarapyndan? Seni dinleýän welin sen TKK-ny, DWT-ny, TYK-ny tankytlaýan. Inni sen hakykatdan hem halkyň oglu bolýan bolsaň, şu soragy bermezdiň. Sebäbi sen hakykat bilen ýalany, hakykat bilen yalan propagandany teljerip bilen ol. Sen TKK diýäniň başyndaky mollum sypatyndan, gepleşinden, hemme zadyndan, ramasyndan inhamen şollayıp gıygyryp dur. Ol halkyň adamy däl, halkyň tarapyndan däl. DWT diýäniň Gazagstandaky DWK-nyň kopýasy Türkmenistanyna 20-30 gün gan nöküşlük bolar diýen, gan nöküşlük isleýän adam. Bir gan nöküşlügi gollamaly onda, halkyň ogly. He? Öz ýurduny, watanyny satýan, özüni satan haram niýeti üçin Türkmen halkyndan, Türkmen döwletinden araljak bolýan adamlary biz öňmelimi, gollamalymy onda? Şu edilýän pyssypjurlyklary, oýunlary halka düşündirmelärmi? Hakykaty aýtmalärmi? Hakykatyň tarapyndan çykyş etmelärmi? O nähili diktatoryň tarapyndan bolýar? Biziň tokum tejimiz diktatoryň tarapyndan däl. İň elgenç ezir çeken maşgalalardan biren biziň maşgalamyz. Henidem şolar ýaly.
Bilýän zadyňyz ýok. Ýöne sähelçe bir TikTok'da onunla birazjyk bir show neme görýäňiz, teatr görýäňiz, ondan soň onuň şol hakykatdy öýtýäňiz. Hakykat internetiň daşynda. Bular düýün çıkan jüýjejik oýnatgy bilen bary. Bular ýokka biz göreş meýdanyna badyk. Bulan kimine edip satanna çenni gowul ýaz. Bizim gowul ýanlarymma. Bolýa, baraýdaly. Baraýdaly. Biz näme dogry hereket edýär ekenik diýeli. Onna aýt, halkynyň ogly oýan halky. Aýdanda sen. Näme üçin türkmen halky şulaň çağırışlaryna reaksiýa berenok? Şolara ananok, şulaň ýanyna hereket edenok. Türkmen halkynam geçdik. Öz toporlarynyňky aktivistleri plan ýerde protest edeliň zat diye öz aktivistlerim çıkanok, şolaň diýenini edenok. Hawa, inni günäkär biz boldukmy? Men boldum. Biziň bileleşigimiz boldumy? Tankytlamak däl, biz hakykat aýdýar. Gepläp bilmeýän, hakyny talap edip bilmeýän, aktivist bolup bilmeýän adama sen hakyny talap etmäni öwren, geplemäni öwrenmek tankytmy? Eger sen şoňa tankyt diýjek bolýan bolsaň. Aýnany kim alsa şol alsyn, bize toý bolsa bolýar diýip, Türkmenistan ýansyn, sil alsyn, yumrulsun, tekillensin, ýöne biz keyp etsek bolýar diýmek. Şomu dogry? Eliň wyjdanyň üstüne goý. Birazjyk oýlan, eger oýlanyp bilýän, oýlanmak ukybyň bar bolsa. Arslan döwletaga 17-de Rossiýada 2 rewolýusiýa bolýar. Birinji Leniniň eli ýok. Birinji rewolýusiýasy Amerikanlar finansiýerowat edýärler, esasan milliarderler. Şiflen maşgalasy Rockefellerler, Morganlar. Batyrjan Mortuf Özbekistan'dan Türkmen doğumlarımızdan Batyrjan salam. Bu oğlun hawa tanaýansyň. Şol oğlun Türkmenistanyň watandaşlary gahar gadaba mindirdi. Şu gün Talibanyň tarapyndan çykyş edip, ekstremistler ýaly çykyş edip, şolary gowy eýjejik, görkezjek bolup. Diktator düşman, olar dost diýip. Gözel, dogry aýdýam, agzy ba görle. Inni halkynyň ogly oýan halkym. Sen hiç wagt absolutny neutral adam däl. Sen absolutny neutral adam bolun. Ýanky ýaly soraw bermeýä. Şolaň tarapyny tutmaýa. Sen şolaň başyny çekkäniň birisin. Oýan halkym diýip ýazyşyňdan belli. Halk bir wagt oýandy. Oýanmaly adam ma bolsa sen özüň oýanmaly. Sen ukuda, sen gaflatda, halk däl. Şoň üçin öz kemçiligiňi halkyň iýiliň üstüne ýüklejek bolma. Gaýrat et. Öz kemçiligiňi özüň gör. Düzeldi bilýän bolsaň düzel, düzeldi bilmeýän bolsaň nähili düzeltmeliligini tejribelerden sorap öwren. Näme variantyny aýtmalysan? Biziň hiç da aýtmamyza gerek ýok. Sen ýanky tarapyny tutýan, toporlaň, adamlaň wejera bolup bolmada çykdy ekrandan öňünde. Başka näme merk gerekmi?
Şoňa da düşünülmeýän bolsaň, hemme zady biz etip bermelimi, hemme zady biz aýdyp bermelimi? Bagyşlap bolan sen şol ýa öýlenende birinji gije ujunyny tutturjak bolýanlardanmy? Şonu ur başarýanmy özüň? Näme hemme zady ilden garaşýaňyz? Hudaý akyl berendir, aň düşünje berendir. Özüň oýun, halk dawno oýuny. Halk kimsitmäge hakyň ýok. Oýuny. Karalýo, bu hak ýoly, gurrunsyz. Hak ýolunda halallyk, adalatlyk garşalanýar. Bu ýerde haramlara, göz boýagçylara, ýüzi maskallara ýer ýok. Gaty dogry. Ýüzi, ýüregi, ruhy maskallar bar. Ahmet Gurban döwlet sen haçan mitinge çykjak? Miting mesele çözýärmi? Miting mesele çözýärmi? Miting geçenli edilmeli işleň hemmesini etdik dynlykmy? Miting garlymy? Ha? Düýejüň şägirdi. Düýejüň esasy neme diýerlerdi şol? Miting, protest. Oň bilen iş çözülenok. Protesta çenli edilmeli işler bar. Sen olimpiadada ýarşak bolýan. Olimpiada gitmek üçin öňürtü yerli ýarşlar, regional ýarşlar, halkara ýarşlarda derejä girmeli, özüňi türgünleşdirmeli. Ahmet Gurban, agdyňa gelen zady aýdyp bermeli. Wagt gelende kimiň näme diýänini görürsiňiz. Hakykat gerek. Döwleda bu halkyň ogly şol Makkyň küntüsi bolmaly, dogry şol. Şeýle bolmaly, ýa şoň töweregini. Arslan Maradow. TikTok görýän bolsalar nerden akıl bolsunlar? Bey Arslan ýaman eret şüýleýän. Gaty dogry. Bolugsyz sypçyklyk, suwjuklyk, şypanalyk şo zatlar. Düşenmisin Facebook saýypasyny gördüňizmi? Şo taýdaky suratlar, zatlar gördüňizmi? Görmedik bolsaňyz, şoň Facebook saýypasyndan, kontaktdaky saýypalaryndan paýlaşýan edýän zatlaryny görüň. Şoň nähili adamdygyna onuň özüňiz göz ýetirersiňiz. Häzir. Nirde şol görýän? Her size görkezjek şonu. Ine. Balam haramdaň ýegenleriniň töwereginden ana bolýan zatlar.
Batyr Jomortow Rahman aga kim? Muhammed Diýöje hakynda ýaman gepledi diýe. Gyzyklanyp görseň kimdigini derrew seljerersiň. Batyrjan. Bir de aýdyp oturmaly, bir de aýdyp ýadyp. Ine teret. Ahmet Kurwanny. Bulam şol ýanky taýpadan, şol gruppadan. Näme etmeli? Seni dinleýäs, töwereňe bokatyp oturma. Näme etmeli bolsa şol temada başla, bizem ýanyňda. Hakykata bok diýen adam, hakykat gürlenenini hakykata şeýle baha berýän adamdan adam bolanmy? Biziň ýanymyzda adamlar bar, hakyky watandaşlar bar inha. Görüp otursun. Ýazýarlar, güni efiri özleri alyp barýar. Men diňe moderator bolup otur. Sen öz hajatxanaňa gitsen go bolar. Halkynyň ogly. Oýan halkym. Sen öz loginingda akkauntyň adyna sen adynda absurdlyk bar. Bir sözüň ikinji sözü absurd, ters sen aýdýanda. Şoň üçin şol ters adamlar ýaly görnýän sen. Şolardan bolsaňam bolmasaňam, şolardan biri bolsaňam bolmasaňam sen şo topara girýän, şu absurd zatdan bilen. Şoň üçin aýtdym. Ýalňyşmy isleýän? Sen ýalňyşýan agam diýen. Belki men ýalňyşýandyr, ýalňyşmy isleýän. Sen hakykatyň tarapynda bol, halkyň tarapynda bol. Häzir jogap berjek sana. Arslan Muradow, ýaman ýeti medeniýeti düşünjeli adam eken. Sahypasy, akyl paýgasyn dogruly. Awa. Inneştaýda biri TikTokçulardan biri geldi. Şo TikTokçulardan da näme diýe? Salam. Töwle daga size bir soraw. Agam, näme üçin siziň videolaryňyzda like-dan dislike köp? Şoňa janyň ýanýarmy? Ýok. Begenýän. Diýmek, hakykaty aýtmak bulary şur ýaly boýunjalyk edýär. Diktatoryň we Türkmenistany gana çaýkamagy isleýän global güýçlüň nemesini satanyň arasyndaky zady götürüp ýallakylyk edýänden hakyna tutma internetde oturan hüjümçüleriniň dislike goýmagy hakykaty ütgedenok. Karolio ber goýjak ekrana. Ber çogaby goýjak ekrana. Efir siziň efiriňiz. Men näme üçin goýmaýyn? Hakykaty YouTube'daky like bilen dislike kesgitlenok. Ine siziň aklyňyzyň ýetmeýän ýeri şu. Siziň özüňizi oýnatmaňyzyň, anlatmaňyzyň, oňa hödürlemäňiziň düýp sebäbi şu. Şu taýda ýalňyşýaňyz, ondan soňra durmuşyňyzda da şol ýalňyşlar kerwen ýaly zanjyr bolup gidýär. Karolio jogap berýär sana. Ýanky band up. Tebe berdi, dogry gep aýdylýar.
aýdylýan ýer hemişe dislike'a münasip bolýar. Dogry sözlüğini 9 owadan kowurlar diýär türkler. Dogry söýleýäne 9 köýden kowurlar diýär türkçesi. Bir hakikatin tarapyndan. Gurrunsiz ömrüňiz okursun karanlygy. Şoň üçin hem halkyň isleýi boýunça hereket edýär. Halkyň isleýän formatyna gepleşik taýýarlaýar, efir edýär. Şunum görüp bilmeýän bolsaňyz, şu aýdylýan hakykatlaram size gaty elbet täsir edýän bolsa, onda näme diýin? Bereket bersin. Sag bolun, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Tesirçiler. Diýmek, siz dogry iş edýäňiz, täsirli iş edýäňiz. Şoň üçin şolary ýalyky, şolary reaksiýa bildirýärler. Gaty bu. Näme üçin TikTokçulardan biri geldi diýdiňiz? Men TikTok wapşe giremem. Metadyň, gepuruşyň, taktikaň, özüň alyp barşyň, düşünjäň, hemme zadyň şolar bilen deňelýär. Şoň üçin şol sürüden bir ýaly özüň alyp barýar. Halk görýän zadyny aýdýar. Men aslynda başgaça bir zat aýtmak isledim. Ýöne başarmadım. Ya men wasp bolýanladım başka, ýöne aýdýanladım, edýän hereketim başka diýip bolmaýar. Sen nägili görünýän bolsaň, halk şolar ýaly edýär. Men attakam moksaňa. Sen şol loginlaňda, aýdýan zatlaňda logika bolmansaň, şo logika ýok diýip şonu aýdýan. Hiç kim kişelden ok sen ýazýan zatlaň häzir gelýärsiň häzir. Döwlet ady laýyklary görýär, laýyklary däller. Şoň üçin näçe köp goýsaňyz şonça şat bolýar. Yo men o seredem o, min sömürem o. Dogry mara. Sebäbi hakyky durmuş internet däl. Internetdäki durmuş başka. Döwlet aýhan men saňa häzir at takamok. Sen näme üçin meni tankitleýän? Sen tankitlanmok. Sen tankitlanmok. Sen aýdýan zatlaň manysyny saňa aýdyp berýän. Sen aýdýan absurd zatlaňlar bir-birine gawat gelmeýän. Sen aýdýan şol halka garşy Türkmenistanda gany küçüklük isleýänlere tankit edýän diýen. Olaň özü biz gany küçüklük isleýäs. Öz haram bähbetlerimiz üçin biz gany nökmek isleýäs. Halk näme bolsa şo bolsun, ýurt näme bolsa şo bolsun diýe. Biz häkimete gelsek bolýar diýe. Adam satýarlar. Halkyň aňyny zäherleýärler. Ünsiz soýýarlar. Opozisiýaň döremegiň öňüne alýarlar. Şu zatlar sen tankit diýip baha berýän. Hakykata sen tankit diýip baha berýän. Onuň hakykata sen tankit diýmeňi sen ýüzüňe aýtmak, attakmak bolýarmy? Oýan halkym diýip goýupsyň. Sen özüň oýanmaly. Halk bir wagt oýanly. Halk kimin kimligini bilýär. Şolaryň duzugyna düşene wa, provokasiýasyna, öýçükdirmesine ananana wa halk gaza gelene wa. Soňum halkyň ogly däl. Halkynyň ogly däl, halkyň ogly. Näme diýip ýazanda näme? Napoleon Bonaparte diýip ýazanda näme? Aýdýan sözüň, hereketiň, hakykatyň tarapynda bolmasa, lewizli bir manyly, maňyzly bolmasa, näme ýazanda näme?
Arsan Muradov, TikTok alyanlar bilen kelläňiziň işleýişi deň, şoň üçin TikTokçy diýilýär. Gaty dogry näme? Şol bir metodda özüni alyp barýan bolsa başga näme diýeli? Bärde bolsa tesir ýazmaň, sizler TikTok bilen meşgul olun, şolar bilen bir tolkunlaşyz. Gaty dogry, şolar bilen şo taýda bereket tapsynlar. Onda şu günkü efirimizi şu taýda jemläni. Hakykatlar diktatory. Diktatorlukdan ümitlenýänleri, ýal edinýän ýallaklary, ýal ýagşylary, diktatorlaryň arkasyndan haram bähwit gazanç edýänleri. Şeýle-de öz haram pälleri, planlary bilen Türkmenistany gana çaýkamak isleýänleri, Türkmen halkyny gul etmek isleýänleri bynjalyk edýär, hakykaty aýtmak, hakykatlar barada özara pikir alşmak. Esasanam şeýle mümkinçilik döredip platforma açyp halkyň öz düşünjesini watandaşlaryň, ýagşy niýetli, päk niýetli watandaşlaryň öz düşünjesini pikir alşygyny şeýdip ekrana çykarmak tekst görünüşinde. Şolar bynjalyk edýär. Şu edilýän işler. Şoňa da bulan içýän. Diýmek, siz dogry iş edýäňiz, siz täsirli iş edýäňiz. Şoň üçin eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Ömrüňize bereket. Öýüňize bereket, ojaňyza bereket. Aklyňyza, ýüregiňize, ruhuňyza bereket. Taňry ýalkasyn, toýuňyzda gaýsyn. Şoň üçin şu günkü temamyzy şu ýerde jemleýäs. Diktator gitsin, diktator gitse bolýa, şoň ýerine kim gelse şol gelsin diýmek nadanlyk, barap ýatan akmaklyk, watana, halka, adamzada, wyjdana, hakykata, arasalyga dönüklük. Şoňady. Diktator men düşmanım. Galan hiç kim men düşmanım däl. Diktator bir aýralyň, ondan soň näme bolsa şo bolsun diýmek, diktatorlary döredip bilýän mehanizmyň jarçasy diýmek. Virus diýmek, iki ayakly virus diýmek, kesel diýmek, şol keseli ýaýradýan, diktatorlygy döredýän, ondan soň diktatorlyklar döredip, şolary häkimetde tutjak nadanlygyň ilçesi, hyzmatkary diýmek. Şu zatlar. Şoň üçin başaryp bilseňiz, hakykaty seljerjek bolun. Hiç zat başaryp bilmeýän bolsaňyz, başarýan adamlara öýküniň. İle goşulun. İl bilen gelen toýda bayram diýerler. İliň arasyna goşulun. Hiç zadyňyzam ýok, hiç zat edip bilmeýän bolsaňyz, hiç zat düşünüp seljerip hakykaty bilmeýän bolsaňyz. Hakykata tökmet diýenler. Halky sada mal hasap edýänler. Halky biz täze partiýa Türkmenistanda gurulýa, Türkmenistanda öz hakukyny talap edip bolýa diýen bolan bolup, zakaz boýunça videolar, zatlar edýänler. Rejimiň gullukçylarynyň reklamasyny edip halkyň aňyny ütköçek bolýanlar. Özüňizi maskara edýäňiz. Türkmen halky 16 sany adamzat taryhynda imperiýa döreden 200-den gowragam döwlet kuran bir halk.
Duutary alan bir saz gurulu var. Deňi taýy ýok. Şo sazlara. Gelin ýyllarynyň il hünärlerine, keşdelerine, geyimlerine, şaý seplemide taýy ýok. Hiç hili taýy ýok. Şolary aýyrsaň adamzadyň taryhyndan, adamzadyň sunnet taryhynyň, medeniýetiniň görki gatja. Şular ýalaky beýik eserleri, medeniýeti döreden halk sizi özüne oynatarmy? Sizi özüne arladar. Sizin wadaçyklaryňyza, pul jagaşlaryňyza, sowgatçyklaryňyza arladar özlerini. Türkmenistandaky sizin planlayan gany kuşukluğuňyza gatnaşar öýdýäňizmi? Onda siz plança döwlet arkamyzda wa epeslice de pularlyk diýip kameraň öňüne geçip komporşuňyza görä siz özüňizi Allah Taala'dan ýokarda görýän bolmaly şeýlemi? Allah'dan bıydin çöp başı gıymırlayanlardır. Kimin Allah'ı kanunlar bilen, Allah'ı düzgünler bilen, tebigatın kanunları düzgünleri bilen sazlaşığı, garmoniyası bağ olsa, şol utyanlar, şol gazanyanlar, şol peydalı iş edip bilyanlar. Galany biderek gurrun, biderek hareket. Şoň üçin mehriban doganlar. Arslan ömrüň uzak bolsun, gaty dogry. Esasy zarba hakykata aýdanmagy. Hakykata aýtsaň ölýär şolar. Gater we täsir edýär. Ýene orada gaýtalaýan. Habarçy aktivist Rozovay bilen eden efirimide gaty köp hüjüm etdiler. Şondan soň telefonu da hüjüm edip, telefonum blok etdiler, pozdular. Ýöne näme boldy? Biz görüşe dowam edýär. Halk efirde, gün ýaýlymda özara pikir alýar. Täze pikirler, hakykatlar ýogurulýar, harmanlanýar. İçýänýär. Halkyň guramaçylygy wa, halkyň öz arasynda sazlaşygy wa, bileleşigi wa diýip içýänýär haramzadalar. Diýmek biziň tuzaklygymyz, dilli uşuklarymyz, näçe taýnarsaňam başa baranok diýip. Barmadam. Allah hakykatyň arassalygyň, arassa bolanyň ýanynda diňe şolar bolýar. Şoň üçin sizem başarsaňyz özüňizi maskara etmeňizden melek. Absurd zatlar bilen. Arslan Muradov hakykatdan gorkýan bolsalar, şonça da hakykaty köp aýnar. Sag bol, hakykat gerek. Sag bolun watandaşlar, taýlykda görüşelim. Sag bolun. Tesirler bilen jemleýän iň howply adamlar, biperway adamlardyr. Gaty dogry. Şolardan başga gorkunç adam ýok. Manyak, öldürýär, biperway adamlar şonu görüp gapdalyndan geçirýän adamlar. Biperway, aňsyz, adam emeň diýen mahluk tentek. Biperway. Şoň üçin wyjdan bolsa, ýürek bolsa, adamçylykdan sähelçe bir nyşana bolsa, biperway bolup bilmeýär, ýüregi sızlaýar, ruhy sızlaýar. Rehmi inýe. Ýöne bolarda rehimim ýok, hiç adam ýok. Onuň hakykaty aýtsaň, tankid edýän bolýarmyşyň. Şolara garşy bolýarmyşyň. Olara özüni oynadyp, haram bähwitler üçin halka garşy edin etmeli. Bizim hiç zat diýmän oturmaly. Hezirlik. Olar ýaly hezirlik. Siziň ýanyňyzda bardyr, ýöne biziň ýanymyzda ýok.
Biziň alan terbiyemizde olar ýandat ýok. Iň soňky demmide çenni. Iň soňky damja ganymyza çenni. Hakyň, hakykatyň we heketäk ýolumuz türkmençiligiň hyzmatyna, ýoluna. Hemmeňizden Allah ýalkasyn. Sag bolun, saglykda görşeliň. Eliňiz, gözüňiz, ýüzüňiz, ömrüňiz, ruhuňyz, ýüregiňiz dert görmesin. Toýuňyzda gaýtsyn. Görüşiňiz, ýeňişiňiz diktatorlara, oýnatkulara, samsajaklara berýän täsirli tesirleriniz hemmesi gutly, mübarek, bereketli, höwürli bolsun. Ýene-ki efir duşluklarymyza çenni. Köp sag bolun, giýjeňiz rahat bolsun, gowja dynjalyň, baglar oýnuňyzy gowja geçiriň, keýpiňiz kök, başyňyz dik, toý saçakly gatnaşyp duralyň. Köp sag bolun, mehriban doganlar. Allah ýarynız bolsun.